Benim Aşgabadım yaş şimdi gördüm. Onun bari yok 100 yaşı var. Beylik paytahtların, bu şehirlerin yaşan münglerce yaşının dini yüdeli. Yönü batırıp, dünyadaki ilkinci sosyalistik devletin, Sovetler yurdunun ehli tarihini öz içine alıyor. Revolüsiya. Sosyalistik respublikanın kuruluşu, bizim şunun üçün bolan ulu ve küçük güçler. Ve yeniden başladı. Şekerin mutlu gражданları. Artikov, Fomkin, Yakovlev. Onların ıkbali, Aşgabat'ın ıkbali bilen götkün bağdan çıkmayı. Türkmenistan'da men 1000 beri yaşayan. Aşgabat'ta bolsa 1911 yıldan beri. Şehir o juda küçücüktü. Yaşayan jaylar keppelerdi. Köşeler bolsa daracık ve şanlıdı. Padşah Rusya'nın çetik günce olan Aşgabat sürgün edilen geldi. Revolüsiyanın günmürdütü. Şova kadınlarını yeňşi gorap taklamak gerekti. Житников, Теллия, Ренов, Разанов, Петросов, Холостов, Малебошко. Совет hükümet için vefat oldular. Şu ayda Respublikanın Sovetlerinin birinci kurultayı sılıktı. 1924 yılda geçirilen 3. Ditil kurultaya, bütün tayı starosta yaşlı Mikhail Ivanovich Kalinin geldi. Şu yıldan başlap, Aşgabat şehri Sovet Türkmenistan'ın paytahtı oldu. Ol gününü sana verdi. Bir yerde täze fabrikler, zavodlar, medeni idareler, okuw jaylary we beýleki gurulşyk kärhanalary peýda boldy. Aşgabatlylar bolsa paýtagtyň ýaşaýjylaryna ýuruldylar. Adamlaryň günnelik ýaşaýyşynda näçe diýen şartlyk bardy. Faşistik Germaniýanyň üstümde ähtiýarlyk bilen çözmegi biziň batly we parahat turmuşymyzy bozdy. Men paýtagtym hem öýüniň iň gowy oglaryny we gyýlaryny fronta uratdy. Biz öýümizin ähli zatymyzy ýeňiş üçin gurban etdik. Garaşylan ýeňiş güni geldi. Kıyınçılıktan dolu ýeňiş. Ol bizim köşelerimizden aydın bolup geçti. Ýeňiş bilen gaýdyp gelenlere begenjimizin, şu gün üçin janlaryny pida edenlere kıyınç göz ýaşlary bilen geldi. Aşgabatlylar urşun ýaralaryny bejerip geçmeýänkäler ýene bir bela olar gapylyk tabatdy. 1942 ýylyň 5 oktýabryndan 6-syna geçilen gejede bolup geçen tebiigi bela ýer titremekdi. Yer titrenden bir näçe gün soň biz şäherimizi dikeldetimiz gelýär. Hatda bizde sözlerimiz hem ýokdy. Emma ulen şäherimiziň nähili boljagyny biziň göretimiz gelýärdi. И мы её начали строить. Нам хотелось показать, какой будет город. Şu wagtky şäheriň gözel keşfini, şu wagt gödeňine getirmek üçin öz şäherini şyndan söýmek gerekdi. Aşgabatyň paýtaht boljakdygyny, onuň hakyky aşyklar şäherine öwrüljekdigini göz öňüne getirmek gerekdigini oňa berk önem hem gerekdi. Şol onamyň görewi bolsa, biziň dowganlyk halklarymyzyň bozulmaz agyrlygydyr. Olar derrew kömege gelip geçdiler. Aşgabat täzeden dörek başlady. Emeli derýanyň kömegi bilen Jeyhunyň bol suwy Aşgabata getirildi. Biz bugünlerde hem dowganlyk respublikalaryň kömegine, onuň güýjüne ýene bir gerek göz ýetirdik. Türkmenleriň suw baradaky asyrlar boýy arzugy hasyl boldy. Ama derýanyň bol suwy Türkmenistanyň köp taraplaryň ösmegine mundan beýlek hem ýardam berer diýip Leonid Ilyich Brezhnev biziň respublikamyzda bolanyny aýtdy.
Birin Aşgabatymyz Gürbagly şähere göründü. Bugünkü Aşgabat Respublikamyzyň öndürýän önümleri Respublikamyzdan uzak yerlerde de bellidir. Aşgabatda Ilımlar Akademiyeti işleýär. Gün energiýasyny öwrenmek, barlyga geçirmek Türkmenistanyň halk goşalygy üçin zerur dadyň biri. Berdäki Çöller Instituty biziň ýurdumyzdaky ýeketek institutdur. Botanika bagy şäheriň baýry ılym günjegdir. 1929 ýylda onuň düýüp tutulýar. Biziň respublikamyzda açylan Ýene we Çaganyň instituty taýýurdymyzda ilkinjileriň biridir. Türkmen alymlary lazer şöhretiniň kömegi bilen özbolşly operasiýalar geçirýärler. Aşgabatda 7 tane ýokary we 10 ýürüýti orta okuwçylary bar. Meniň şäherim studentleriň şäheridir. Akşamlaryna teatrlara, operany dinlemäge, balete tin etmäge ýa-da türkmen hudojnikleriniň özbolşly palatnolaryny görmäge gitken bolýar. Aşgabat, sen Russiýanyň çetki günjeginden ötüp geçişdiň, güllediň. Sen hakda aýdym aýdylýar, goşu edilýär. Aşgabat, bugün Zähmet Gyzylbaýdak orden bilen sen öz zähmetkeşligiň üçin tiýilendiň. Öz ýurduň bilen geçen ýeňil bolmadyk ýoluň üçin, sana wepaly bolan grazdanlaryň hormatyna, Beýik Oktýabryň ideýelerini, Leniniň wesiýetlerini wepalylygyň üçin tiýilendiň.